Resmi Aşgabat garaşlayan güýçlü ýyly asuda ilatdan ýaşyryp daşary ýurt wekilhanalaryna habar berdi. Resmi Aşgabat ýetip gelýän güýçlü ýyl hadisesi barada ýurdun ilatyny media serişdeleri arkaly habarly etmedi. Ýöne 17-nji ýanwarda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi ýurtda akkreditasiýa edilen halkara guramalara we daşary ýurt wekilhanalaryna Aşgabatda turjak howa hadisesi barada öňünden habar berdi. Şeýle Aşgabatyň bir karar Sowda merkeziniň administrasiýasy güýçlü ýyl hadisesi barada öz işgärlerini bir gün öňünden habarletdi. Bulary tasdiklayan resmi hatlaryň nutgulary 17-nji ýanwarda Azatlyk radiosyna gelip gowuşdy. Düýün habar berilişi ýaly Aşgabatda 18-nji ýanwarda güýçlü ýyl hadisasyna garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary güýçlü şemal barada häkimetleriň döwlet edaralaryna we hususy kärhanalara duýduruş berenligini 17-nji ýanwarda habar berdi. Döwletiň köpçülikleýin habar berişleri işleri garaşlayan howa hadisesi barada ýurt raýatlaryny habarly etmedi. Türkmenistanyň hidrometeorologiýa baradaky milli komiteti hem güýçlü şemal barada öňünden ilata duýduruş ýaýratmady. 17-nji ýanwarda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň ýurtdaky diplomatik missiýalary we halkara guramalaryň Aşgabatdaky edaralaryna urudan hatyny 18-nji ýanwarda Aşgabatda güýçlü ýel turjakdygy öňünden habar berildi. Daşary işleri ministrliginiň duýduruş haty Türkmenistanyň hidrometeorologiýa baradaky milli komitetine esaslanýar. Azatlyk radiosu 18-nji ýanwarda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine jaň edip howa hadisesi barada daşary ýurt wekilhanalaryň öňünden habarly edilmegi, ýöne ýurt raýatlaryna habar berilmediligi bilen gyzyklandy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň jogapkär işgärli şeýle howa hadiselarynyň adatydygyny aýdyp olaryň Ýewropada da, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna da, Türkmenistanyň goňşularyna da bolup durýanyny aýtdy. Onuň sözlerine görä güýçlü ýel Kaliforniýada da turýar. Azatlyk radiosu telefon söhbetdeşliginde özge ýurtlarda şeýle hadisa ýüze çykanyny häkimetleriň asuda raýaty habarly edýändigini agdady. Galy berse-de Azatlyk eger şeýle howa hadisalary adaty bolsa, näme üçin hökümetiň Aşgabatdaky daşary ýurt wekilhanalaryny habarly edip öz ilatyny habarly etmeýändigi bilen gyzyklandy. Diýmiň resmisi bu ýagdaýy asuda raýaty goramak üçin döwlet strukturalarynyň taýýarlykly çäre görýändigi bilen düşündirdi. Ol ilat köpçüliginiň habarlydygyny sosial mediada güýçlü ýel barada maglumatlary paýlaşýanlara özüniň duş gelýändigini öňe sürdi. Azatlyk radiosu Aşgabatly resmi bilen telefon söhbetdeşligine sosial ulgamlardaky maglumatlaryň myşmyş häsiýetlidigini we myşmyşlarda ýöneki ilata dowul döretmek potensialynyň bolýanyny ünsü çekdi. Biz güýçlü ýel baradaky duýduruş hatyny Azatlyk radiosyna däl daşary ýurt wekilhanalaryna uğratdyk diýip Daşary işleri ministrliginiň resmi aýtdy. Ol ýer planetasynyň dürli künjünde howa hadisalarynyň ýüze çykýanlygyny, bu ýerde uloldar ýaly zadyň ýokdugyny aýtdy. Kaliforniýada, Birleşen Ştatlarda, Ýewropa ýurtlaryna turýan howa hadisalaryny mysal görkezdi. Ýurdun döwlet telewizioniýasynyň howa maglumatlaryna görä Aşgabatda hiç ýyl adatdan daşary howa hadisasyna garaşylmaýar. Paýtagtymyzda Aşgabatda ýetgäp duran bulutly howa bolup, gejesli we ýerden ýağış ýagar. Demrady günatardan telesekundda 10-13 metre eken şemal öter. Howa gejesine 4-6 gradus, gündüzüne 8-10 gradus maýly bolar. Türkmenistanyň hidrometeorologiýa baradaky milli komitetiniň resmi saýty Aşgabatda howanyň häzirki ýagdaýy barada paýlaşan maglumatyny häzir Aşgabatda demirgazyk günwatardan tüýdügi sekundda 11 metre ýetýän şemal ösýär. Howanyň temperaturasy +11 gradus. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Türkmenmaşy we Balkanawat şäherlerine temperaturanyň dün gece -1 gradusy düşendigini habar berdi. Aşgabatyň berkarar Sowda merkeziniň administrasiýasynyň güýçlü ýel barada öz işgärlerini urudan duýduruş hatyny şeýle diýilýär. Berkarar hyzmat hojalyk jemgyýeti Türkmenistanyň Tenagatçylar we Telekeçiler birleşmesinden gelen hata laýyklykda 2019-njy ýylyň 18-nji ýanwaryna ýurdumyzyň çäklerini güýçlü ýel hadisasynyň bolmagyna garaşlýar. Güýçlü ýel Türkmenistany demirgazyk günwatardan aralaşýar. 17-nji ýanwarda Azerbaýjanyň habar beriş serişdeleri Hazar deňizine beýikligi 3 gatly jaýa deň tolkunlaryň boljakdygyny habar berdi. Transport ministrliginiň döwlet deňiz agentligi örän howply hidrometeorologiýa ýagdaýy bilen baglykda degişli çäreleri gördü diýip 17-nji ýanwarda bir News.az neşri habar berdi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň resmisi Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde Kavkazda turan şemalyň Merkezi Aziýa gelip ýetýänçä badynyň gowşajakdygyny çaklady.